Şimdi mening size soramma. Baş prokurorun öýünden 300 sany bedire çıkan bolsa, boş bedire. Doğrusunu bilemsok, boş bedire. Onda Niyazowyň öýünden 3 furgon çıkan gyzyly näme üçin geň görýäňiz? Oturumda pikirlenin. Ondan ýene-de neme diýip bir kolhozyň başlygy bardy. 80-nji ýyl, 70-nji ýyllarda. Gızılgul Anna Muhammedowa diýip. Şonuň öýünden näçe bedire gyzyl çykdy. Ýere gömülen. İt ýatagynyň, it saklayan ýatagynyň aşagyna gömülen. Mellegine gömülen. Türli ýerlere gömülen. Ýöne onu näme üçin ilki götürgülep, bayettiler, temrettiler. Ondan soň tuttular, bastılar. Şeýle